Assalamu alaikum Türkmen Portal websaytymyzyň mehriban tomaşaçylary. Bugün biz öňkülerden has üýtgeşik bir tema ýyzlanmak isleýäs. Gepleşigimiziň bu sany haýwanat dünýäsine has sorsy möjeklere degişli bolar. Möjek ýolbarsan ýa gaplandan has ejizdir ýöne möjek hiç şaşan sirkde çykyş etmeýär. Ine şu jümle bu janlaryň häsiýetini açyp görkezýär diýip pikir edýär. Möjekler näme üçin sirkde çykyş etmeýärler? Olar nerelerde duş gelýärler? Bu janlarlar hakynda biz nämeleri bilýäs ýa bolmasa Türk milletinin näme sebäpden simwoli möjeklerini? Şu sowalyň ähliňiň jogaby şuňky gepleşigimizde başlar. Möjek gaty akylly janlar. Olar bir giden ertekleň riwayatlaryň gahrymany. Bir tarapdan alyp görseňä möjek pekin paýgasyň wepadarlygyň, özüň gorap bilmegiň nusgasy taplanýar. Başga tarapdan hem köplenç ganxorluk, açgözlük hakynda gurrun edilen elbetde möjek mysal getirilýär. Aslynda bu janlar näkilike? Çağalan ertekleriniň gahrymanymy ýa-da hakykatdan hem gorkunç haýwan. Möjek yer ýüzünde iň köp ýaýran ýertici bolup durýar. Ol esasan soğuk ýurtlarda ýaşaýar. Bu janlar durly landşaftly ýerlerde, meselem tokoýlarda, düzlüklerde, sehralarda, çöllüklerde, jengilliklerde, tundrada, baýarlyk ýerlerde, hem dağlarda duş gelýär. Ýewropada möjekler Russiýadan Portugaliýa çenli, Aziýada Koreýadan Gruziýa çenli, Demirgada Amerikada bolsa Alyaskadan Meksika çenli aralykda bar. Dünýäniň islenlik ýerine bagly. Möjekleriň rengi, ullugy, olaryň ýaşaýan ýerlerine göre durly tapawutly bolýar. Yer ýüzi boýunça bu janlarlaryň jymy 32 sany görnüşi bar. Iň uly möjekler tundrada ýaşaýarlar. Olar rengi açyk, ağa ýakyn bolýar. Aramlyk guşaklyklarda bu janlarlaryň rengi çal, ýöne olaryň arasynda garalarym duş gelýär. Günorta geňişliklerde bolsa esasan has oňuk çypar ýa-da goňur renkli möjekler duş gelmek bolýar. Bularyň hemmesini bir zat birleşdirýär. Bu haýwanlar hakyky ýertijiler. Möjekler itler maşgalasyna degişli. Şonuň üçin olaryň daşkeşi mullukan ite çalmedy. Aslynda itleriň ata-babaları möjeklere saplanýar. Möjekleriň iň gadymy suraty 20 000 ýyl mundan öň gowaklyň diýwaryna çekilipdir. Ortaça olaryň boyu takminan 65 sm-dan 90 sm aralygynda bolýar. Agram bolsa 30-dan 90 kg çenli ýetip bilýär. Bu janlarlaryň kuwatly bedeni, uzun, güýçli aýaklary hem uly çürelip gidýän gulokly kellesi bar. Inni ylgap barýarka möjek kellesini biraz aşağı geç. Şonuň üçin hem daşynyň kükorýany meňde. Onuň biri-birine goly oturdulan gözleri hem uzun tumşuk bolýar. Möjegiň gür hem uzun tüýli dersi, uly hem ýeti dişleri bar. Dişleri möjegiň esasy ýarary. Olaryň kömegi bilen bu janlar hem awdy hem de özüni gorýar. Dişsiz galan möjek ilke az şaýla soňra elbetde janyndan juda düşýär. Möjekleriň dersi owadan gür hem ýyly bolýar. Onuň ýylylygy geçirjiligi pes, özem 2 gatdan ibaretdir. Dersi üçin bu haýwanlar öz asl durkundan ulrak görnýärler. Deriniň birinji gatyndaky tüýler onu hapadan, suwdan gorýar. Ikinji suw geçirmeýän gaty bolsa möjekleriň bedenini üşetmän ýyl saklaýar. Bu janlarlaryň isalçylygy adamlaryňkydan 100 esse daha güýçli. Olar takminan 200 milyon isi seljer bilýärler. Öz agyny bolsa 3 kilometr daşlykdan tapmagy başarýarlar. Uğurdun ağı ise dağan iýmese de diýileni bu howply ýertijilaryň ganxorlugy hakynda herhili riwayatlar bar. Bu sirli janlarlar bilen gyzyklanyp olar öwrenigden soň bolsa beýihtiyar hormat goýup başlaýar. Häzir hem siz şey dersiňiz. İlkinji bolup ýitip ýok bolup barýan haýwanlar hükmünde goralyp başlanan janlarlar möjekler bolupdyr. Biziň döwrümizden barlaklarynyň netijelerine görä möjegiň özüni alyp barşy häsiýeti gatçylşyrly. Adamlaň ony gözüňe getirişiniň tersine möjek mehirli, aladaçyl, oýunçul we maşgalasyny ömürlik we paljanlar. Onuň durmuşyny gönnün öz sürsünnäkler bilen oňuşgyna bagly. Hawa, möjekler sürüp bolup ýaşaýarlar. Olar bile awa çykýarlar, bile diňjalýarlar. Möjek sürüsü diýilende bu ýöne ýertici haýwanlaryň üşen bir toppak ýer däl. Süri, bu dogan garnyşlaryň jemlenen ýer, maşgala. Sürde durly ýaşdaky möjekler bolup olaryň sany 3-den 40 aralygynda bolup bilýär. Sürdäki durmuş dogry agyr. Ondaky ýertijilaryň hemmesi möjekleriň öz kanunlaryna görä ýaşaýarlar. Şol kanunlar akylly, güýçli möjekleri uruşda wasyz agdy berlikde bir ýerde ýaşamaga kömek edýär. Sürüýüniň öz baş tutany bolýar. Ol hemme janlara buyruk etmäge hakly. Şol bir wagtyň özünde de tutuş sürä ýeki özü jogap berip bilýär. Iň güýçli hem paratatly möjek sürüýüniň başyny çekýär. Ol ene möjekleriň içinde iň gowsuny özüne taý saýlýar. Sürdäki möjekler hemmesi bir kada kanunlara boyun eger. Bu ýerde her janlaryň öz orny, öz derejesi bar. Şol derejäniň bir näçe batgançagy bolýar. Iň ýokarky batgançakda sürüýüniň başyndan durýar. Ol hemme zady hakly, hemme zady da jogapkar möjek. Biz jogapkar diýäs bolan o nämeler jogapkarka? Özülce dinle. Sürüýüniň başlygyny sürdäki beýleki möjeklere maşgalada kimiň näme iş etmeliligine, ýaşajak ýerlerini saýlamaga hem onu goramaga, awdylaryny iň öňde bolup sürüýüniň başyny çekmäge borçlanýar.
Birden hop abana aýsa olaryň näme etmeligini, topulmalymy ýa gorunmalymy, gaçmalymy ýa bytnaman durmalymy, hemmesini sürüýüniň başyny çekken möjekçi diýär. Sür hemişe oňa gulak asýar. Ol sürdäki möjeklerin hemmesine deň garaýar. Sürüýüniň başynyň awlunyň aw birinji bolup ip başlamagy haky bar. Hiç möjegiň onuň lukmasyna göz gyzdyrmagy bolsa haky ýok. Käwatlar sürüýüniň serkerdesi öz paýyny çaga möjekler bilen paýlaşýar. Ýaş nesiller sürüýüniň geljegi. Şonuň üçin başdan olaryň aladasyny etmeli. Sürdäki galan möjeklerin hersiniň öz derejesi bar. Meselem, teweşşüler sürüýüniň esasy bölegi hasaplanýan möjeklerdir. Bu topara erkek möjeklerim, urquç möjeklerim girýär. Olar sürüýüni imit bilen üçin edýän, hemem goraýan awçylar görýän, bärde diskriminasiýa ýok hatda möjeklerin içinde. Esasy awçy möjek, eder sürüýüniň başdany ýaly sürüýüniň goragyny gurnap, ýa bolmasa möjekleri awy ekilip bilýär. Eger serkerde syrqowlap, başga bir sebäp bilen möjeklerin öňüne düşüp bilmese, onda esasy awçy onuň wezipesini ýerine ýetirýär. Orun material. Sürüýüniň başyny çekmek üçin möjeklerin arasynda uruş bolmaýar. Ene möjek, çaga möjekler terbiýelep, olary ösdürip ýetişdirýär. Onun esasy wezipesi çağalaryna göz gulak bolmak. Süre hop awanan wagty awçy möjeklerin söwüşe çykan wagty urşardan ejiz garrylar hemem çağalar hopsuz ýere ekitmek işi ene möjegiň başyna düşýär. Çaga möjeklerin emdirilýän, ýydy gedilýän wagty ene möjekleri hor etmän saklaýarlar. Olar awa çykmaýarlar, ýöne awyň etinden paýly bolýarlar. Çağalara seretmekde de olara kömekçi tapylýar. Bu kömekçiler kimlerkä? Entege awa çykardan ýaşa saplanýan möjekler elbetde. Olary entek söwüşe ugradardan ýöne çağalara göz gulak bolmak üçin tüz wagty. Ýaş möjekler çağalar sürden daşlaşma diýaly, oňa-muňa dagap gitme diýaly olara gödökçilik edýärler. Ýöne ýaşlaryň ödüm elbetde edil çaga möjekler ýaly ene möjegi boyun bolýar. Başgalasy bolmadyk erkek möjek. Olam ýaş möjekler terbiýelemäge, ulaltmaga kömekleşýär. Gödökçi möjek. Ol sürüýüniň gözi bolup hyzmat edýär. Türä bir golaýlaşanyna ýa bir hup awanyna gödökçi möjek badywat beýliklere habar berýär. Siz telekeçi, önümü öldürýäňiz, ýa-da hyzmat berýäňiz. İşleri sürlük kazanmak üçin size näme gerek? Elbette mahabat. Ol sizin brendinizin tanınmagyna kömek eder. Mahabatlar dürlü bolýar. Onun içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahabatlar. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetiň üstü bilen sizin mahabatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle netijeli mahabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur gepleşlerini öz mahabatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmesi isleýän gepleşiňize goýular. Türkmen portal, netijeli mahabat platformasy. Çaga möjek. Çaga eslenip girdi çaga. Ol hiç de azı jogap beren. Onun esasy işi ullaryň diýen etmek. Ulu möjekleriň hemmesi diýen ýaly çaga möjegiň, ýani ählesynyň aladasyny edýär. Möjekler doglanna olaryň gözi göýek bolup dogulýar. Soň 8-16 hepdeden soň bu janlaryň gözüniň rengi ütgäp, olar altyn sow sary reňke gelýärler. Çaga möjekler ker hemem kör bolýar. Şonuň üçin olar başda süründen çykman ýetýärler. 10-15 günden soň çağalaryň gözleri açylyp görüp başlaýar. Garry ýa-da keselli möjekler. Olar hiç da yaramasa da sürüýüniň awundan hemişe paýly bolýar. Sürü olaram elbetde gorap gelýär. Her janlar özünden ýokardaky möjege boyun bolýar, hemem özünden aşagdakylary boyun egdirýär. Ýöne möjekler bir-biriniň ýerine geçşek bolup aňsat uruşmaýar. Baştany gowy bolanyna öz işlerini dogry ýerine ýetirip, düzgün tertibine seredenne sürde uruş bolmaýan möjekleriň hemmesi azy birlikde ýaşaýar. Erkinlik halaýan uly, güýçli möjek sürüýüniň baştanyna boyun bolmakdan ýüze urman bilýär, halatda onam görüp bolýar. Ýöne ol sürden gitmeli bolýar. Täze bir süre duşýan çağda ýeke ýaşaýar. Soň ol başga bir süre goşulybam ýa öz sürsüni döredibem, onuň başyny çekibem elbetde bilýär, öz ygtybarlygyny. Haýsydyr bir möjegiň süredäki derejesini bilmek üçin onuň guýrugynyň näkili durandygyny seretmek ýeterlik. Sürüýüniň başyny çekken möjegiň guýrugy elmydamy ýokary gap durýar. Ikinji derejeli möjegiň ýani awçylaryň guýrugy kese bolýar. Derejesi olaryňkydan petrek möjegiň guýrugy aşagda bolýar. Iň ejil janlarlar bolsa guýrugyny ýamdyna gysyp gelýärler. Göräýmäge beýle düzgün möjekler arkaýny ýaşamaga päskel berýän ýaly gaty ýuwud bir zat ýaly. Ýöne aslynda ol sürdäki her bir janlar gerekmejek batsaşlykdan goraýar. Her möjek öz ýerini bilýär.
Eger yırtıcı sürüyünün kanunlarına boyun bolsa, şol kanunlar onu beylik möjeklerden goruyor. Sürü bolup ýaşamyň aw edilenine de bähbetli taraplary bar. Üýşüp awa çykan möjekler özlerinden has uly haýwany awlamagy başarýarlar. Her aç möjek bir gedekde 10 kilogramy çenin eti bilýär. Sürüde hemme zat ilik duýma gurnulan, kimiň näme etmeligi kesgitlenen kanunlara boyun eğmek islemediğin bolsa 4 tarap açık islenýär. Bu zatlaryň hemmesi möjeklerin maşgalasyny ýokary guramaçylykly sağlaşykly işleýän bir mexanizmi urýar. Möjekler özara nähili habarlaşýarlar? Mimikanyň, guyrugynyň kemem dürli seslerini kömek bilen. Olar ulaýarlar, hyngraýarlar, çyňsaýarlar, ýürýärler, aýkarys bir-birine düşündirmegi urun tapýarlar. Mimikada olar duýgurlygyny açyp görkezmäge elbetde kömek edýär. Edil itlerde bolşýaly möjekler guyrugyny kemem gulagyny gallarsa, bu hüşgärligi, gaharlanmagy anlatýar. Sürüýüniň başynyň möjeklerin birine gahar gelse, ol dişini görkezip hynranýar. Sürüýüniň başyny çekýän möjegiň gözüne göni seretmän başga ýere seredilýär. Şeýdip beýlekler oňa boyun egenligini görkezýärler. Olar başlaryň özlerinden güýçlüligini boyun alýarlar, hemem ondan öz awpaýyny dileýärler. Özüni goramaga derek arkan düşüp ýatsalar, bu möjegiň men saňa boyun bolýan diýdigidir. Siz näme pikir edýäňiz? Möjekler näme üçin ulaýarlar? Olar aýa wakyp gam çekip ulaýarlar diýip hasap edilýär. Ýöne bu aslynda köplenç ulap özara elbetde habarlaşýarlar, ol diýilen ýalňyş. Möjekler ulanyna süre hop awany ýanyň bir-birine duýdurýarlar. Ýa-da awa çykmak üçin üşmürligini habar berýärler. Sürdäki möjekler üýşüp ulasalar diýmek, olar beýlek sürülere bu ýerleriň eýýän eýesiniň bardygyny habar bermek bolup durýar. Ýöne käwatlar möjekler keýpini de arkaýny alyda ulap berýärler. Giýjäň bir wagt ýa-da daňdan sürüniň başyndan ulap başlaýar. Soň oňa sürüň beýlek möjeklerin boşulýarlar. Şeýdibem olan uguldy, hor çykyşyna meňdäp başlaýar. Möjekler köplen çykyş pasyny köp ulaýarlar. Şol döwürde sürde möjekleriň iň köp wagt bolup durýar. Her sürüniň öz awadýan ýerleri bolýar, öz territoriýasy. Möjekler öz ýerlerini beýlek ýertijilerden gorap saklaýar. Kim bolay? Olar garaşylmadyk mehmanyň üstüne topulmaga hemişe taýýar. Möjekleriň ýuwuz kanuny şeýle. Tomsuna sürü dargaýa. Ýöne möjeklerin hemmesi özlerine deşli ýerlerde galýar. Iň gowy ýeri sürüniň başyny bilen onuň taýalýa. Sürdäki galan jandarlar ýa öz jüdi bilen ýaşaýar ýa-da ýekelikde sergerdançylyk edýär. Möjekler iň bir ganhor haýwanlar saplaýarlar. Ýöne aslynda bu beýle däl. Möjekler maşgalasyny iyi görýän jandarlar. Olar diňe aç galmalyk üçin iýmit üçin awdýarlar. Yırtıcı hökmünde möjekler iýmit batgançygynyň ýokarsyna ýerleşýärler. Olaryň iýmiti toýnakly haýwanlar, suwgullar, keýikler, dağgoşlar, umgalar, ýeke gapallar. Gyşyna möjekler has uly haýwanlara maglaýarlar, meselem loslary, bizonlary ýa-da zuburlary. Gaty kösenseler, olar onyk jandarlarda elbetde ýüz tutmaly bolýarlar. Möjekler alykylardyr, sowşallaram awlap bilýär arkaýynykda. Tok möjek gaty serasap hemem gorkak bolýar. Aç möjek bolsa garadan gaýtmaz, hoply ýertijä görülýär. Hasam gyşyna sürü bolup awa çykanyna. Awa çykan möjekler öz awyna gaty ýuwuz darýarlar. Köplenç döwüşiň bir telsim hakkında gurrun edilse, goýuna gurt daran ýaly elbetde bellenip geçilýär. Möjek näçe aç bolsa, şonça da güýçsiz batyrylýar. Bu jandarlar esasan gece awa çykýarlar. Olaryň bir bölegi awyny goýup gelýär. Beýleki bölegi bolsa, oňa topulup parçalaýar. Sürüýüniň başyny çekýän möjek awa haçan topulmalygyny hyngranyp habar berýär. Ol hynranýança garaşmaly. Bu hynranma adamy topuljak bolýan itin hynranmasyny meňdeş aslynda. Möjekler öz awynyň daşyny gabap, oňa gaçmaga yer goýanoklar. Soňra gedekleşip topulup öz awyny öldürýärler. Kä halatda bolsa sürüp bir ulra haýwan uzak wagtlap gowlap, izarlap ysgyndan düşürip awlaýar. Garny doýan möjekler hedil edip dinjalýarlar. Soň bolsa edil itler ýaly özara oýun edip başlaýarlar. Möjekler asylly, akylly, çalasyn, çydamly hemem batyr haýwanlardyr. Önüne nähili batyr bolsalaryň olaryň gorkdan zatlar elbetde bar. Hene sizde geň maglumat. Möjekler ýele galgap duran matadan gorkýar. Şol gorkyny bilen adamlar olar awlamagyň maksat usuly tapdyrlar. Bu usula baýdakly aw diýilýär. Adamlar sürüýüniň bolýan ýerini bilip, onuň daşyna mata böreklerini asylan ýükleri aýlap çykýarlar. Möjekler baýdaklaryň aňyrsyn böküp geçip bilenek. Adamlar hem onsoň bu jandarlar arkaýyn elbetde awlap bilýärler. Möjekler takminan 12-15 ýyl ýaşap bilýär. Ýöne ortaça olaryň ýaşy 6 ýyl. Bu ýırtıjylaryň köpsi açlykdan ýa bolmasa her hil kesellerden ölýärler. Tebigatda olaryň duşmany gaty az, ýaban tebigatyň sanitarlaryny gyryp tas ýitmek derejesine getirmek başaran ýeketek janlar olamsyz, ýani men umuman adam zat. Möjekler dünýäde iň wepal jandarlaryň biri. Olar öz saýlan taýyny ömürlük saýlaýarlar. Sören, ömürlük. Eger de olaryň bir aradan çykdy beýleksine özüne taý elbetde gözlemeýär beýleksi. Ol galan ömrüni yekelikde geçirýär.
Möjük erkinligi söýýän janlar şonuň üçin onu elekleşdirip ýa öz ýerine getirip bolanyr. Näme-de? Bu ýyrtyjyny näçe özüňe öwrenişdirip, ýanynda saklasaň hem maýtapda ol barybir erkinlige tarapga çykyp gidýär. Ata-babalarymyz gurt çağasy ikdi bolmaz diýip nakaly elbetde ýöneýär. Döretmendirler ahir. Ene mehriban ýerleşler, ýedi watandaşlar, möjekler we olaryň durmuş hakynda ýetirmekle maglumatlarmy da dogrusyşlardan bar. Biletin gelýär gepleşigine bilşiňe diýýär. Bilet film online teatrına ýa-da bilet video platformasynda islenip watamaş edip bilersiňiz. Biz bolsa şonuň bilen gepleşigimiz jemleýär. Siz bolsa mehribanlar, mehriban möjekler özüňizi gol seredin we ýeneki gündemde görüşýänçek hoşda bolun.